Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar. Sapar aga salawwaleýkim. Waleýkim, waleýkim Halmyrat aga, gowumysyň? Ildeşler salowmaleýkim. Buýur Halmyrat aga. Hawa Sapar aga, mesele hä kän bu gün biziň hem söhbetdeşligimizde garalmaly. Hawa adamlar dumly-duşdan sorag berip durlar, hawa hemmesine jogabam berip ýetişip bolanok. Ýaňy öz gepleşigimde-de bir topar soraglaryna jogap berdim. Ýöne umumy alamyzda şu mahal günüň esasy meselesi ýa gün tertibinde duran esasy mesele şol ine Owadandepe Abdyşükür türmesi, Gurban agaň şaýatlyk görkezmeleri, siziň alyp barýan interwýularyňyz watandaşlarymyzyň ýurduň içinde-de, daşynda-da gaty uly gyzyklanma döretdi. Gyzyklanma diýýänim ol begenip däldi. Adamlar geň galmak bir, onsoňam ikinjidenem şony gaty gynanç bilen kabul etdiler. Üçünji bir kategoriýa asla ynanyp berenok şular ýaly bizde elhenç režimiň gurlandygyndan ýa şular ýaly bir jezalaryň adamlara berilýänligini akyly bilen kabul edip bilenok adamlar. Şonuň üçin häzir biziň ilkinji şol temamyz Men pikir edýän şul siz ine Gurban aga bilen bir topar gün bäri ýaňky alyp bardyňyz-da gepleşikleri we beýleki adamlar bilen. Ine şu şu ýagdaý barada siz nämeler aýdyp biljek? Şuň getirjek täsiri barada. Ýurduň içinde ine 20 25 ýyllap ses çykarylmady-da şu türmedäki adamlaryň ýagdaýy barada. Boldy elbetde gürrüňçilikler ýöne dil ujundan aýdyldy-da düýpli şu meselä hiç haçan çemeleşilmedi. Indi şol düýpli meseläni indi birnäçe gün bäri çykaryp otyr. Dowamam boljak-da gelejekki birki aýyň dowamynda. Şonuň üçin Sapar aga siz indi göni interwýu alan adam hökmünde şol wakalaryň sizem bir belli bir derejede hem şaýady hem ejir çeken adam bolup dursuňyz. Siz öz pikiriňizi aýtsaňyz halkymyza. Ha, sag bol, sag bol Halmyrat. Neme, ýa biz Gurban aga diýýäs, o ady tanalýan ady Ak Atabaý diýilýän ne Türkmenistanda tanalýan adym şodur diýip, neme ony bize aňsat bolansoň Gurban diýýäs, özüm Gurban. Owa. Şu Atabaý tiresinden bolmaly. Owa. Şoň bir o tanalýan wekillerinden o aýdýan zatlarynyň hemmejesi dogry, o ýalan sözlemäle nemesi ýok, o samimi, oňa ynanýas. O ýöne hemmejesini aýtdymy diýseň ýok, ýa-ni başyndan geçirenleriniň 1%-ini, 2%-ini Hawa, ýa-da bir 10 prosentini şeýdip aýdyp bilýär. Hawa, entäk perda nemelerimiz kän, gepleşiklerimiz kän. Biz 3-4 sagat gürleşdik. Soň başga-da şaýatlar kän-de. Ondan çapraz neme edilýän şaýatlaram bar. Olaram şu Gurban agaň aýdýan zatlaryny tassyklaýar. Ondan menem kän dem aldym. SMS, o ses ýazgysy, ondan kommentlerde bar. 1000% dogry diýerler-de. 1000% dogry. Olarda entek Gurban aga bir prosentini, ondan Gurban agaň göreni, öz görenini aýdyp bilýär-de. Ýöne oň içinde ýüz müňlerçe adam geçdi-de. Olaryň her biriniň göreni üýtgeşik-üýtgeşikdir we has aýylgançlaram bardyr. Oňa-da hiç nemämiz ýok. Ýöne bu, bu zatlar aýylganç zatlar. Bu Türkmenistanyň taryhynda gadym taryh alaňda-da bular ýalak ýagny jellatlygam däl-de, bu bir bir ynsanyň akylyna sygmajak nemeler-de, ýagdaýlar. Ýöne näme üçin bar bu? Näme üçin biziň halkymyz bu zatlary görenok? Mesele şu nemede. Näme üçin görüp görmedik bolýar. Halkyň bir gatlagy şuny görüp, bilip, içinde şundan çörek iýip ýörenler bar-da. Şolaryň sanyny biz, şolaryň maşgalalary bilen alamyzda milliondan geçirdik-de. Çörek iýip ýörler. Gazanjy, bu gazanç çeşmesi. Türme Türkmenistanda iň uly pudak diýip hasap etseň ýalňyş bolmazmykan diýen Halmyrat. Çörek iýilýän, gazanç edilýän iň uly pudak. Onuň içinde öz bazaram bar. Neşe bazary bar, adam satma bazary bar. Ýene-de giden önümçiligem bar içinde. Ara öndürip Şu içi üçin. Tirýek söwdasynyň iň uly bazary şo taýda, şoň içinde. Indi bir döwletiň adalaty bolmasa o döwlet ýaşap bilermi diýlen sorag bar-da. Ýöne ýaşaýar, ne 30 ýyl ýaşap gelýär. Ha, bunu görkezen oklar, görkezmejek bolýarlar. Ne şu deben yani Kurban diýildi. Aga Tabaýyň daş töwereginde şu wagt her tüýtlük telefonlar, nemeler, owa gürleşjek bolup, basgy görkezjek bolup ýa-da bir hile saljak bolup dumly uçdan gyzyklanyp neme edip ýören adamlar bar-da. Näme şu ses nemeden soň bolmasa öňem telefonyny bilýän bolsaňyz, obadaşlygyňyzy bilýän bolsaňyz Atabaý öňem ýani 4 ýyl azatlykda gezip ýören adamda. Ýöne şu nemäň öňüni kesjek bolup gaty kän e, dyrdaşýan adamlar bar, olary biz görýäs, eşidýäs. Ýöne bu düýplerine inmeli Halmyrat bu ýöne ýöne şeýle türkmen şundalyk eken diýlen deme däl-de. O bu uly jenaýat. O ynsanlygyň göterip bilmejek jenaýaty. Bu jenaýaty eden adamlaryň bu dünýäde ýa-ni azatlykda ýa nemede ýaşama haky ýok-da. Sebäbi 21-nji asyr bular ýalak jenaýaty göterenok. Hiç bir nemede göterenok-da. Bu ýaňky esaslandyryp boljak ne dini, ne kanuny, ne beýleki nemesi ýok. Bu bir aýylganç zat-da. Bunu ýaňky Nýurnberg prosesi ýa-da ýaňky Gitleriň konslagerleri bar. Staliniň gulaklary bar. Şolardan hem ötürü-de. Ýöne gözbaşyny şo taýlardan alyp gaýdýan. Şo gulak sistemasynyň nemesinden, ýagny sistematik nemesi şo gulagyň formulasy. Owa, o da bizden ýagny türkmen izobreteniýasy däl-de, oýlap tapyşy däl. O da orsdan gelýän neme, ýagny medeniýeti bilen, jellatlygy bilen gelýär daňyzdan. Owa, ýagny içindäki türmäň içindäki terminologiýalar hemmejesi ors kriminal nemesiniň terminologiýalary da malýawa diýä karmuşka diýä bir topar zatlar bardyr. Ýöne bu bu ýeke Türkmenistan da däl, beýleki Orsýetiň içindäki türmeler hem şuňa meňzeş, ýöne e, biraz ýa kontrol bar-da. Adam kärçiligi nemeligi biraz nemeler. O Özbegistanda da öň şeýledi neme döwründe. Bu nämeden gelýär? Bu nemesi e, bir zat bardyr. Indi men e, bu soragy men özüm berip özüm jogap bereýin-de. Näme üçin şu postsowet nemelerde prezidentler ömürlik gelýärler. Ýa-da gaty uzak wagtlaýyn gelýärler. Sebäbi bardyr. Bu birinji sorag, ikinji sorag, näme üçin şular ykdysady, syýasy, hukuk reformalaryny edenoklar? Indi birinji sorag geleli. Şolaryň uzak ýaşamasynyň esasy sebäbi şu üç, üç reforma bardyr. Syýasy reforma, ykdysady reforma, hukuk reforma. Şuny geçirmeýän postsowet respublikalaryň ýolbaşçylary ömürlik oturandyr. Şuny geçirjegiň nemesi çalşylýandyr. Gaýtam üstüne neme iberilýändir. Ýa şularyň hemmesi pro pro ruski bolmaly. Pro rasiýski bolmaly. Pro rasiýski bolmasy üçin näme bolmaly? Syýasy reforma barada gürrüň etmeliler. Ykdysady reforma barada gürrüň etmeliler. Etsegem diliňde etmeli, ýöne işde etmeliler, tersini etmeli. Ýani hukuk reformasyny etmeliler. Ýöne diliňde fasad nemäňde halky aldamak üçin demokratiýa sözüni kän ulanmaly. Açyk gapylar diýip ýapyk gapylar bolmaly. We şuňa meňzeş. Ýa şuň aňyrsynda şu pro ne Gazagystan bize diri şaýat da ne sveži ýa täze şaýat. Şo taýyk ne Orsýetiň nähili çalt reaksiýa bildirişi. Sebäbi pro pro-ruski şo taýda bir bolmaly. O da ne ýa şu wagtky Tokaýew familiýasy Halmyrat bilen. Hawa, Tokaýew. Hawa, Tokaýew. Oň ýöne nemesi bilen proruski. Hawa. Diýip dişlän şo taýda terbiýelenen şo nemesini gutaran aýaly şo taýdan öňki aýaly. We şuňa meňzeş bir topar zatlar. Hawa. Ýöne pro kazakski biri gelmesin diýip edilýär-de. Ne bu gaty nemedir? Bu sebäplerini biz has aňryk taryha gitmeli. O ne taryhda bir biz taryhymyzda bilemzok, bilmeýänimiziň sebäbi şu zatlarda. Indi ne bir döwlet öz ýa jemgyýet diýeli ýa-da region diýeli. Şuny ösdürmejek bolsaň, şuny näme etmeli? Ýagny täze tehnologiýalardan mahrum etmeli. Şony döretmez ýaly, ulanyp bilmez ýaly, döredip bilmez ýaly täze bilgiler, täze nemäni, know-howlary şondan uzaklaşdyrmak gerek-de. Şondan uzaklaşdyrmak üçin näme etmeli? Bilimiňi köreltseň, şondan öz-özüň uzaklaşýaň-da. Ol täze izobreteniýalar, nemeler, ylymlar, bilimler dälläni sen ýöne iliň tapanyny ulanmaga-da ýaraňok-da. Şu wagt Türkmenistany deňeşdirip görüň. Know-howlar, zatlar tapylandan ýöne baryny ulanmaga normal traktor sürüp bilýänem ýokdur şu wagt. Ýa GPS-li traktorlary. Men mysal, men elementar nemeleri aýdýan. O ylym nirelek gitdi? Ýöne şo zatlary bilýän adamam ýokdur. Ha, ony etmek üçin nädilýär? Ýa bilimden, ylymdan, bilgiden mahrum edilýär. Nädip edilýär? Interneti ýaparsyň, serhediňem ýaparsyň ol. 20-30 ýylda şo taýda polny degradasiýa diýilýär-de. Şu wagt Türkmenistan doly degradasiýanyň içinde. O menden gaty görmesinler, ýöne biziň jemgyýetimiz ýa total degradasiýa diýsek hem ýalňyş bolmaýar-da. Degradasiýa sözüni düşündiräýeli, lagşamak bolýar-da türkmençe. Ýok, nadanlyk. Doly näme bilgisizlik däl. Ýöne gelip ýören iki aýakly, onuň iýip içip, ýa tebigatyň talaplaryny, nemelerini ýerine ýetirip, neme edip ýören. Olam bilim, e, bilgi, o zatlar bilen kän görgüliň işem däl, ýöne bir döwüm çörek, çörek bolsa bolýar, ne şu wagt Türkmenistanda şunuň garnyny doýur, sesem çykmaýar. Ne, şu derejä ýetirdiler-de. Ony her görnenok, görünýär. O näme üçin göreňzok? O sorag başga. Näme üçin görmedik bolýaňyz? O hem ikinji sorag. O bilip bilmediklik e, şu jenaýatyň gapdalynda duran adam diýmek. Ya men ýalňyş aýdýarmy Halmyrat? Ýok, gaty dogry tapdyň. Ýok. Ondan ýeke Türkmenistan däldir, şu bölgedir. Ýa ähli Orta Aziýany alyň, kartany göz öňüne getiriň. Orta Aziýany, Kawkazy, ondan Güneý Dogy diýen şu Türkiýäniň ýerleşen ýeri Bagdada çenli alyň. Siz şu taýlarda taryhyny, düýnki bolan zatlary bilýäňiz. O Wladivostokda näme bolýan biz gowy bilýäs-de. Ýöne goňşymyz Eýran, Şirazda näme bardygyny bilemzok-da. Ýa-da Maşatda näme bar, ýa Gürgende näme bardygyny. Biz kommunikasiýamyz hem ýok. Olara ýaňky özem serhediň aňry ýüzünde biziň garyndaşymyz, biziň soýdaşymyz, tiredeşimiz, watandaşymyz, öz türkmenimiz. Owgan tarapyna da seretseň şonda. Owa, ondan biz şolar bilen gatnaşykdamy? Ýok. O gatnaşyk ediläýjek bolanda da o arada serhet bar. Şona bu dem etmek üçin ýörite edipdirler de ne? Ya, ya, İrandan yüzläp adam türmede oturuyor. Ha, günäler bardyr. Käbirinde. Ya bir nebesinde. Hemmejesi günäsiz diýip bolmaz. Ýöne günä bolanda da bular ýalak şertde adam saklamak bolanok. Nähili günä bolsa, bularyň käsiniň günäsi hem ýok. Bolmasa mümkin hem däl. O bir, o ikinji Biz näme diýselerem musulman bir milletde. Sünni musulman. Dinimiz bar. Hawa. Ha biz dinçi bolaly bolmaly. Ýöne biz musulman. Gitjek ýerimiz ýok-da. O dinimizi sylamala, hormat goýmala da mejbur. Sen dinçi bolma. Deme bolma, ýöne Türkmenistandaky ýöredilýän syýasat biziň dinimize de garşy. O ýöne öňki ateistleň garşy bolşy ýalagam däl-de. Onam yani yalan sözläp edýärler-de, metjit gurýarlar, ýöne içinde namaz okumak gadagan. Ondan seni e, wahabist diýip atlandyryp, seni türmä basyp, o taýda da ol ýaňky Gurban agadaň görýän nemesinden hem has agyr zatlar geçirýärler-de başlaryna. Şu wahabist diýip demedilerini. Indi wahabist bolmaň bir şerti bardyr. Türkmenistanda din bilgisi, ya bilimi, ylmy düýbünden ýok. O da sorag alamatyr. Näme üçin ýok? O dini bilgilendirmeli. Ylmy bar, bilimi bar. Onu sen metjit gurýar. Metjidi näme üçin gurduň? O da sorag alamat, ha? Yani onu näme üçin ulanmak üçin de? Yani itiň heýkelini uruşlary ýalak da bular demesi. Ya da öz heýkellerini uruşýarlar. Oň aňyrsynda bir zat bolmaly. Many, mazmun. Ogo. Jam neme gurýaňyz? Ýöne içine girendi. Wahabist diýip ony ony näme üçin jezalandyrýaňyz? Ana Gurban aga aýdyp otyr, ýa-ni bu Gurhanyň üstünde depeläp diýä, aýagy bilen depip diýä. Neme diýä diýä, gözüň öňünde. Onda agradym diýä-de. Gurhan adam. O sen ýatlasaň Nyýazow Gurhany üýşürip ýakdy. Ähli adamlaryň öýünden ýygnap. Hawa. Şo terjime edilen Gurhan. Hawa. Hawa ýerine Şonda da halk sesini çykarmady, Gurhan ýanyp durka. Hawa, bu ynanjyň ýerine näme geldi? Ýalan. 24 sagat 7-24 diýilýär-de. Duruşlary bilen ýalan. Ýekeje dogry zatlaram ýok. Şularyň ejeleriniň öz ejesidigini, ýa kakalarynyň öz kakalarynydygyny bilýän at dälmikan diýen men şu ýa nemede oturanlar. Bular bu niräň döli, niräň nemesi men hiç näme getirip bilemok Halmyrat. Bu ýa ata-baba türkmeniň nemesinde bular ýaly adamlar hanam ýöne obaň hanam saýlananok-da. O seredip görseň ne Nyýazowyň. nemesine seretseň ejesi bir loldur. Oň dokumentler bar da. Bar bar. Onuň çykaryp olardan gowy däldir. Kakasy ne türme saklap ýören, ne şu demez. Nasmotrş. Hawa. Sen indi medeni tarapyna seredeli bu, ýa medeniýet nemesinde soňky 30 ýylda 25 ýylda o başda gowy adamlar demeler bardy men köp tanýardym. Ýöne soňkular lola gelip ýör. Hakyky loly ol hiç bir ýaňky gizlär ýalak däldi. Ha, o da halka medeniýet öwretmeli. Sen jemgyýeti durşuna şoňa öwürersiň. Bu türkmen halky aňyrdan gelende de bir, bir kitap okap dem edip ýören adam däldi. Görelde bilen terbiýelenýär köp zat. Görellesem 24 sagat şular bolsa. Meňzemeli adam ýeňem şular bolsa onuň jemgyýetde näme adam etjek? Ne bu ýaňky türmeleň demesiniň kökleri şo taýlardan gelýär, Halmyrat. Ha, nemäni bolmasa adamlar ýa biraz gorkyny aýyrsaň, bu näme üçin beýle diýjek? Ha, şony diýdirmezlik üçin ine edilýän zatda. Ştaýda menem goşaýyn bir sen aýdanlaryň üstüne. Sapar abi, ýörite gurnalan bu e, gyrgynçylykly syýasat Şu türkmeni toprakdan ýok etmek üçin ýa şo topragy türkmensiz goýmak üçin, ýa boşatmak üçin ilatdan gurnalan syýasat ol. Düýpli. Şol görnüp dur da, indi sadikden başlanýar bulaň eme degradasiýasy. Sadikden başlanýar. Mekdep okuwçylary eýýäm göreni açany maňlaýyna sylýan ine şu Lellimiň emesi portreti. Başga hiç zat görenok. Ekrany açsaňam diňe şol. Hawa. Özünden başga adam ýok. Gürleýän adamam ýok, çykyş edýänem ýok, başga pikirem ýok. Hawa, partiýalaram ýok, hereketlerem ýok. Aý, adyny agzasaň hiç zat ýok. O parlamente asla ýok. Nyýazowyň döwründe jübi parlamente öwrüldi. Halkyň gözüni açyp görýäni diňe diktatura, diňe şol bir adamyň diýdimzorluk syýasaty. Ine-de gelen netijämiz şol. Okuw bolmasa bularda, ylym bolmasa, bular dünýäni görmese, bar bileni biteni ine baryň diýip ine ýurtdan çykaryp gysyp çykaran ine Türkiýä geldi. Bularam şu mal Türkiýede ýaşaýanam bolsa 5 ýyl bolsun, 10 ýyl bolsun köçede polis görse gaçyp gidýär köçäň o tarapyna. Sebäp şu gorky bular ganyna siňdirilen şo taýda. Nyýaz mekdepde bolan zat Sapar aga. Mekdep okuwçylaryny äkidiňde türmelere ýemet şol sapak geçiriň şo taýda. Görsünler diýýär-de türmede nähili adamlaryň oturyny. Şoňa çenli baryp ýetdi. Olar çaga psihologiýasyny döwdüler, mekdep okuwçylaryny türmelere äkidip şo taýda ekskursiýa geçirdiler. Onsoň şol günä geçişlik diýdi, onsoň gadyr gijesi diýdi, näme diýdi, ol din sylaýan adam bolany üçin edi. Şo çykan türmeden çykanlaram ýene-de şolara alkyş aýdyp, bigünä oturanlar ýene-de öz jelladyna alkyş aýdýar. Ine halky şeýdip şu güne ýetirdiler. Indi ýalan bilen hakykat garyşdy, bulaşdy bir kakoýto bir sürrealizm bir ne bir, bir hakyky dünýä, ne bir ýalan dünýä. Haýsyny görjegiňe ynanjagyňa belli bolmaz, adamlaryň aňyny çaşyrdy bular. Ine şu günki gün indi üçünji guşak, seň sözüň bilen aýtsak, üçünji nesil ine görüp, ine ýetişen millet. Ine kim ýetişipdir, onam görüp otyr. Şu güne çenli halkyň aktiwleşmeýäniniň esasy sebäbiniň hem biri şol. Bular görüp bilenak bir ädim öňüni, iki ädim geçmişini. Şu geçmişini görmese nädip bular öňe gitsin? Ine, ine owadan depäni şu gün açdyk. Ýa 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 bu Abdy Şükür näme ozal duranakmy şu Türkmenistanyň territoriýasynda? Dura. E näme üçin şu zatlar bilen gyzyklanmadylar? Ýok, bilmeýän adam kän eken. Şol şolaryň içinde şu adamyň şeýdip gynalyp öldürgänini bilmeýänler kän eken. Emma bir million adam seň aýdyşyň boýunça şu zatlardan çörek iýýär. Hakykatdan hem biznes, biznesiň hem ulusy. Şu orta zweno, ýa orta grup ilat üçin, ýa egni pagonlyň orta gruplasy üçin karmuşka iýmitlenýän ahyry şol. Ýokardakylar ol lükgeligine nebidi satýar, pagtany satýar, gazy satýar, nämäni satýar, olar gününi görýär-de. Emma şu orta grupdakylar ine meselem şularda näme gazansaňyz özüňiňki şulary ine urup ýenjip tabylykda saklaň diýip berlen buýruk. Ine netijesinem görüp otyr. Bazaryň hakykatdanam ulusy şo taýda Sapar aga. Önümçiligiň Ol ýöne şu türmen gapysyny açyp, ötme şol şu sakçylary Türkmenistanyň daşyna goýaýmaly. O daşyndaky türmäň içinden hem beter. O olarda diş zat ýokdy. Iýere, içere. Şo güne getirdi. Indi obalaryň arasam ýapyk, etraplaryň arasam ýapyk, welaýatlaryň arasam ýapyk. Indi şu mal nädip demeden e, Çärjewden ýa Daşoguzdan operasiýa üçin Aşgabada geljegini bilenok. Ýollar ýapyk. Hiç zat ýok. Samolýodam uçanak, awtobuslaram geçirilenak, taksam gidip bolanak. Ölmeli her kişi öz şu kesellän ýerinde. Gaty aýylganç habarlar gelip dur. Zafar aga, indi biz nirä gelip ýetdik? Ine şo şo ýurt türmäň daşam içinden gowy däl. Bir ýöne şular häzir öýünde taýaklap urup şeýdip e, bulara şular ýaly o içindäki ýaly ejir görkezen akly. Galan zat etdiler. Halmyrat aga ýaňky ýokaryk çykyp ýokardan seretsen, ýaňky ýeke Türkmenistana da däl şu regiona seretsen edilýän oýunlar o görünip dur, o kimiň eli bilen edilýänlerem belli. Ýaňky taryhy nemede Şo ýaňky ady agzalan territoriýa bar. Orta Aziýa. Bagdada çenli. O bu taýam Kawkaza çenli. Şo taýyň taryhy, adamzadyň taryhynyň o sallançagy da Kalibel. O äden ýeriňde taryh kyşgyrýar. Eýranyň hem, Türkmenistanyň hem, aňyrrak gitseň şo taýyň hem. O nädip şu milletler birinjiden bir-birine düşman boldular. O ikinjiden näme üçin sowatsyzlyk, bilgisizlik. O näme üçin serhetler bir adam akyl alar ýaly neme däl bölünişilen. O birinin beýlekisine geçer ýalak däl. O aňyrdan gelýän ýaňky köne e, ýüpek ýoly kesilen. Şo kesilen soňam e, şo taý yza galýar-da. Ýüpek ýoly kesilýär. O nädip kesýärler? Na Angliýa, Orsýet kesýär-de. Owganystana çenli kesilmedik bolsa ýüpek ýoly gider. Kesilen soň bunu 50-60 ýyldan soň o taý ýa neme bolup galýar-da. Sen ylymdan, bilimden, ýa täze bilgilerden, tehnologiýadan kesýäň-de. O kesen soň ondan e, sen o taý goşun salyp bermäňem neme däldir. Özlerini göberäýin şu wagt Türkmenistanyň ýa. Şu wagt e, ýa Berdimuhamedowyň aýyrdan özüňiz öz günüňizi görüň diýseň gyrylşarlar. Ýani Owganystan hem şonda alakly. Bu İran'a biraz demirek. Neme görä tezegräk diýilýär-de. Ýöne düýp nemesi bardyr. Ine şo bilgiler ine bu imperiýanyň nemesidir, oýunlarydyr. Şo imperiýalaryň ýaňky arhiwlerinde sowerşenno sekretny diýip saklanýan nemelerdir. Angliýanyňkam şu ana çenli bardyr, Orsýetiň orsuňkyda da bardyr. Ýaňky e, politika sdерживания diýilýär-de. Ösüşi saklamak. Syýasat. Hawa. Global nemäň içinde şonalak neme diýär. Ösüş saklamak üçin ýa täze tehnologiýany, bilgini ulanyp bilmez ýaly etmeli. Şoňa şony ýa-da çäkli ulanyp biler ýaly. Onu edýärler, görüp duran zat bunu ýöne içinde bolup görüp bolanok da. Hawa, şony çäklendirseň, o taýgonda ne Owganystana özüňiz öz ýakaňy diýende näder? Gyryşar ýörerler. Sebäbi ýa bolan öz eliň öz ýakaň diýdiler de, hany talyplaryň eline berdi. 6 aý bar näme düzeldi? Ýa 7 aý bar. Düzelen zat ýok. Ýok, jehaleti bir demeden eken soň, jehalet agajy biten soň, miwesi gaty ajydyr. Sapar aga, şu taýda diňleýjilerimizi ýat, ýadatmazlyk üçin ýenem bir sorag bar, şoňa-da senem bir giňişleräk jogap berseň, şo bilen soň tamamlaýaly. Sebäp agşam ýene-de birki sany gepleşigimizem bardy. Şu taýda diýjek bolýan zadym, ine, Nyýazowyň döwründen bäri şeýle hopbalap, hopbalap, halkyň gözüni allap, içerki halkymyzy allap, daşarky dünýäni aldap yglan eden bir proýekti barda, olam rus abwearaturasy bilen ýazylan, men aýdyp bereýin, TAPI proýekti. TAPI diýmek, watandaşlar, Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Indiýa. Ine şo dört döwlete geçmeli ýaňky gazoprowod, elektroprowod, näme diýseň hemmesi bar şoň içinde. Ýöne şo bir bir Nähili diýip aýtsak boljak, bu asla hakykata gabat gelmeýän bir bir bilemok, bir nähoş adamyň çyzan proýekti ýalak bolup dur-da, meň göwnüme bolmasa. Nädip şunça oduň içinden şo şo proýekti geçirjekler birinjiden, ikinjiden şol mümkinmi? Indi sen ykdysadyýetçi hökmünde bir özüň şu barada şu näme üçin gurnaldy şu proýekt, näme netije beribiljek, öz pikiriňi aýdyp berseň. Meme Halmyrat men öz pikrimi bu barada da aýdaýyn bolun ýöne buň ýene-de öňüni aýdyp bereýin-de. Ine türkmen köli diýip köl salandyrlar. Hawa. 6-7 milliard berip. Indi şony 50-60 milliard bilen düzedip bilmersiňiz. Hiç zada ýaran däldir. Şoň şowhaz nemesi, ýagny propagandasy näçe ýyl edildi? Ulanylar ýalak däl, gurap ýatyr şu wagt, şor. Ýa bu bilgisizlikdenmi, samsyklykdanmy ýa-da bu başga art neti ters pikiri nemesi barmy? Ony ne taryh görkezer. O ikinji neme ne şu wagtky täze nemen şu aeroporty alyň. 3 milliard berip aeroport gurýar, samolýot gonanok. Gonmadam. O näme üçin gonmaz diýip sorag berersiň-de. Öň köne nemesine palatasyna gonup bilýändir, ol ýöne täze nemesine gonýan däldir. O gonmalam däl. Birinjiden ine iş dünýäsinde bir zat bardyr. Berdimuhamedow ýalakdan bir adamyň sözi bolan kompetensiýadan şoňky ýalak bolan adamdan iş alynýan däldir. Dünýäň hiç bir ýerinde-de. Özüni bilýän, ýagny hünärini bilýän, etjek işini bilýän firma hiç wagt Bular ýalak adamdan şolar ýalak iş alýan däldir. Ikinji, indi bar Berdimuhamedow akylly, bilimli, bilgili adam diýeli. Şu bilgili adam bolanda, ýagny Polimex ýalak şirkete bular ýalak iş berilýän däldir. Mümkin däldir. Şunda hiç kişi. Oň ýa kompetensiýasy bolmaly. Kompetensiýasy subut edýän zat bolmaly. Eden işi bolmalydyr. Indi şuňa 3 milliard berdiler. Bu da 3 milliard aldylar, ýa Polimex. Polimexiň elinde ne pul bardyr, hemmejesini alyp bilen däldir ýa nemedir. O ne iş ortada bir mal bardyr, ýa edilen. Ulanyp boljak. Ne-de pul bardyr. Etem, item heläk, atam heläk, götem heläk diýlen nemesine geldi-de. Ana bulaň iş bilmeýän adamlar e, nemesdir. Indi Aýwazany alyp görüň. Kim bar şu taýda? Seredip görüň. Şoň özi çykdaýjydyr. Ondan ol olimpiada geçiren nemesi bardyr. Şodur. Tapi ondan hem erbetdir. Şu tapi. Ee, birinjiden yani geçirici turban geçjek ýeri bardyr. Şo taýy şo taýyň alt ýapysy bolman o turba o taýda nädip işlejek? Yani, şo soraga jogap bermeliler biri. Oň güwenligini, yani bezopasnostyny, howpsuzlygyny kim üpjün etjek? Talibanmy? Ýurdy işte et bilen o. O näle üpjün etsin? O bir. Hawa. Sen şolar ýaly proýekt etjek bolsaň, ilki bilen şo taýynyň altyapysy düzelmeli. Hem kanuny tarapdan, hem döwlet tarapdan, hem howpsuzlyk tarapdan. Hawa, sen geçirmek nemäň bar bolsa, Owganystan. Normal döwlet bolar ýaly. O işiň güýjüň şo bolmaly. Şoňa döwlet gurmaly. Syýasy ustoýçiwy neme howpsuz neme bolar ýaly. Sen işiň şo bolmaly. Ondan ol bir tarapy ýöne indi ujuna seret hemen bazar etip berjek ýeriň o alyjysyna Pakistan bolmaly şeýlem biri. Hawa. Hawa. Eýleki hindi Iň soňkusy Hindistan. Hawa. Ol bir ustoýçy bazar däl. Bir gün puluňy bermese gidip uruşjak. O kanunlarym ne özüň görüşüň ýaly. Ana Eýran bilen az nemäň bar-da. O puluny bir tapar berdi, bir tapar berenok. Kim bilen çözüşjek? Yani üstüne goşun sürjek. 3 milliard dollaryň dawasy bar şu gün. Üstüne goşun sürjek. Bu zatlaryň ilki bilen altyapysy bolmalydyr. Hem howpsuzlyk, hem kanun tarapdan, hemme taraplaýyn. Onuň tücari yani, ynamsyz ýerde tücaret edilýän däldir. Tücaretiň düzgünidir. Nadýožny rynok diýip oýnamana aýdylýar. Ýa nadýožny partnýor diýip oýnamana aýdylýar. Hawa. Bulaň ýaňky nemesi, tapysy türkmen kölüni gurandan hiç tapawudy ýokdur. Hawa, şoňa çykarylan her bir köpük türkmeniň zelelinedir, nemesinedir. Ýalňyşdyr. Ha, geçirmeli däl diýlenok, geçirmelidir. Ýöne infrastrukturany düzetmelidir. Ýagny şo taýdaky syýasy howpsuzlyk demeler üpjün bolmalydyr. Eýranda da şonda alakdyr. Siz ýagny Owganystanda öz soýdaşlaryňyza bilim bermäge şolaryň bilimi ýok diýmäge diýmäňiz ýetenok, güýjüňiz ýetenok-da. Eýranda-da şonda alak. Hyryňyz tutanok. Syrtyňyz ýok. Şo taýdaky bilimsiz, ylymsyz galan halkyňyzy ýa mekdep beýleki medeni nemeler gatnaşyklar etmäli. Sözüňiz ýok, sözüňiz geçenok. Siz ol turbaň howpsuzlygyny nädip üpjün etjek? Siziň şeýle diňizi gapdalyňyzdaky adamlar bilenok, görenok. Şo turba geçäýende-de sen gazyň mugt gider. Mugtdanam arzan, ýene bergili bol. Ýa-da mugtdanam arzan gider. Ýene bir zat bar şu bilen baglanyşykly. Men hem goşaýyn Sapar aga. Ine ýaňy ýakyn günlerde ine şular ýaly şertnama baglaşypdyrlar-da gidip Owganystanda. Ondan biziň şol e, halkyň sesi mediamyza-da berdiler. Indi şol ozal 100 e, ýa kilowat tok geçiriji bolsa megabayt, megabayt diýin. Megabayt däldir, megabayt bolmaly. Şo megabayt indi şony 200-e geçirmeli edipdirler. Onam başga birine tabşyrýarlar, häzir adyny aýdaryn, ýöne şoňa çenli aýtjak bolýan zadym, a şu näme üçin ozal ýüzi geçirilen bolsa, indi galan ýüzünem özüňiz geçirme ýöne ýagdaýyňyz ýokmy? Ýok, Türkmenistanyň puly ýok diýýär. Indi kime investor edip getirýärler? Şol öňki 100 megabaýty geçirenem, häzirki ýene-de 100 megabaýty geçirjegem, ine Ahmet Şalyk Ine şoň O pul nireden? Ha ot ine şoň üstüne gelýän. Ine Ahmet Şalygam şo başda çemedan söwdasyny edip, Nyýazowa süýkenip, ine Türkmenistanyň 1 milliarddan gowrak dollaryny ol resmi ýagdaýda ýurduň daşyna çykaran adam. Ne Ahmet Çalygy aýdyp bereýin Halmyrat, ne Türkmenistana gelende 93-nji ýyllarda ýalňyşmasam. Ýekeje bir tekstilni zawody bar eken-de. Bar iki bolsun biz bilemzok diýeli. Indi kim Ahmet Çalyk? Ýok. Hem media magnat, hem energiýa magnaty, hem bejerem Türkmenistan puluny. Indi şol Türkmenistandan çykarylan puluň hasabyna ol öz adyndan indi ikinji liniýany aňryk çekjek. Sen muňa güljekmi? Sen bu ýagdaýa aglajakmy Sapar aga? O bir milliard dollar, ol bir döwür çykan, belki ikidir eýýäm, ýa üç bolandyr, ony sanap oturan hasapçymyz ýok oň gapdalynda. Ýöne şu Türkmenistanyň ilaty bir milliard puly şu mal şulara paýlap beräýeňde-de, gör bulara özüniň näçe harajadyna ýetjekdi. Biziň halkymyz şu zatlary özümiňkidir diýen düşünjeden gaty uzakda ýa daşlaşdyryp saklanan ýa şulaň asla gyzyklanmasy ýok. Hany sen aýdyp otyň-da indi. Şu 25 ýylda ýa 30 ýylda ogurlanan pesinden 300 milliard dollar muny göz öňüne getirip bolan aga. Muny wagonlap daşaňda-da gör näçe kilometre gitjek bu pul. Näme türkmeni bu milliardyň nämedigini, millionyň nämedigini bilmez ýaly edipdirler-de, ýaňky megabayt bilen kilowaty bilmezler ýaly. Hawa. Hawa, ýaňky tonna bilen kilogramyň tapawudyny bilmez ýalak ýagdaýa getiripdirler-de. Başda geň görerdik Sapar aga, şu tak gelip ýaňky şwedlerde, ýaňky şwed dilini öwrenemizde biz geldik Türkmenistandan, ondan Eýrandan gelenler bar, Owganystandan gelenler bar, Yrakdan gelenler bar, adam şu gaçybatalga. Şulardan soraýar weli, şu A harpynam şu taýdan öwrenýärler, ýemänem matematikanam şundan öwrenýärler, goşma-gaýyrma. Ozal hiç zat bilmändirler. Özlerem şu döwrem biziň deňimizdäki adamlar, ýaş ýigitler, gyzlar hemmesi bar. Dürli gatlak. Asla bilimsiz. Indi türkmenleri şu güne getirdiler. Hawa, elbetde biziňkiler pul sanap bilýändir, men ony ýok diýemok. Ýöne şo puly nädip gazanmaly? Muň düýbi nirden gelýär? Bu ykdysadyýet diýlen zat näme? Muny näme bilen iýilýär? Eger-eger. Näme bu Halmyrat Ine Niýazow ine başda erbet neme däl, o ullakan bular ýalak demesi görnenokdy. Şu men syýasy reform etjek, men ykdysady reform etjek diýip şony elini çermäp girişen bolsa, Niýazowy ýok edýärdiler. Şulaň ömürlik gelmesiniň şerti sen syýasy, ykdysady, hukuky reforma etmeli däl. Şony etmeli däl bolan üçin biz şeýdip ýörüs-de. Ony etjek adamlary ne bolup ýörşi, ne biz ine owadan depede ýatanlar, ne şony etjek bolan adamlar. Halk şuňa-da düşünenok-da. Şuňa daşyny bir tüýdlek, her tüýdlek zat bilen ýaňky halkyň kellesi hasam garyşar ýalak neme diýerler-de. O bir terrorist diýdi. O men men o nämäm terrorist bolup bilýän men. Ýo şularyň garşysynda terrorist bolaňda da günä de dämken diýen-de. Ýok, ýok. Ýok, Ol sogap iş, onuň garşysyna terrorist bolma. Halkyň garşysyna bolmasak bolýar. Ýöne bular şo halkyň aňyna salýany şol. Indi halka-da düşünerçe wagt boldy-da, indi düşünip başlady adamlar hakykatyň ýa-da ajy e, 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 adalatyň nirdedigini. Owa. Indi ýöne şu şu moment diýlen zat, şu öz pursat diýlen zat ýitirildi-de, üç nesil ýitirdik. Indi men iň uly aladam, gaýgym, şol gynanýan zadym şol. Gör bak, ne gözel ýigitleri, gyzlary ýere sokdular bular. Halmyrat, bu barada 25 ýyl mundan öň syýasy reforma bolmasa, ykdysady reforma bolmasa, hiç zadyň bolmajagyny aýdyp ýörse. Ýöne şuny aýtdyranokdylar. Geň demesi, şu köpçülige ýeter ýaly aýtdyranokdylar da. Aýdan ýerinde kesýärler ýa-da söz berenoklar. Şu wagt daşyna çykyp ýörenlerem bar, içinde neme edenlerim bar. Şu biriniň agzyndan o düýpli syýasy reforma etmeseň, şo taýda hiç zadyň düzelmejegini, hemme zadyň tersine gidýändigini, şo başyndaky oturan adamlaram diňe şo reformany men etjek gel diýeni üçin şo taýda saklaýarlar. Başga zat üçin saklanoklar. O nemäne mine Kerimow bardyr. Orsýet bilen nähili çekmeme dartgynly nemede ýaşanam bolsa, syýasy reforma etjek gäle diýen adamyny ýerinden aýyrýan däldirler, oturýandyr. Na Putinem şoň üçin otyr. Syýasy reforma etmän üçin otyr. Etse o da gitmeli. Beýlekiler hem, ýa Lukaşenko hem şonda alakdyr. Hawa, nirde şo syýasy reforma etjek diýseler, şo taýyk goşun türýändirler, şo taýyn ýa problema döredýändirler. Ne Gruziýadaky ýaly. mysal üçin, Ukrainadaky ýaly. Sebäbi şodur, başga hiç zatdyr. Ýagny NATO ýanymyza golaýlaýar, näme diýär diýip pokuny iýipdir, NATO öňem bar. Hawa. Estoniýa sen Leningradyňdan 150 kilometrem ýok. Şo taýda dur. Pribaltikada, Pribaltikada duran NATO. Gerek. O indi blifowat edip, o nädip çykjagyny bilmän ýör. No. Volodya blifuýt diýen. Hawa. Yani bu da şonala. Ýöne bu döwür indi bitdi. Hökman ýa regionda da postsowet nemesinde de düýpli syýasy reformalar bolmaly. Onsuz bolanok 21-nji asyrda döwür göterenok da. Bolmasa-da şu Pakistana, ýa Hindistana, Eýrana, ýa Owganystana öwrülýär-de. Şu giden territoriýa. Sebäbi ýa e, ylmy, bilimi ulanmadan çäklenýäň-de. Şony çäklendirseň, regionyň öz-özi aşak düşýär-de. Ya 1% ýarym prosent adamyň baýam bolup biler, neme galan 99-y nätjek? Orsýede mine edil ýa Türkmenistanyň e, ite heýkel dikişi ýalak köçelerini ýörär ýalak däldir, ol ýöne atyny bomba bilen adam gorkutdy. Moskwadan 100 kilometr biraz ileräk süýş. Köçelerini, obalaryny seredin. Dünýäde neme okýar-da. Bu zatlar üýtgemeli. Uzak neme edip bilmeýär. Biziňkilerem şol nemeleri ine şol nemäň pro pro-ruski diýilýär-de. Hawa, biziň oppozisionerlerimiz köp pro-ruskidir. Pro-ruski bolanda men bir nasionalist ýa neme bolup däl, sebäbi taryhyň nemesini ýokardan seredip bilýär-de. Ine panturkizm diýip, näme üçin dünýäni lerzana getirdiler? Ýa türk nemesini, dünýäsini. Näme üçin e, pan-amerikanizm diýilen ok, dünýäni näme edip ýören? Ha? Ýa-da pan-Britaniýa diýilen ok. Üns berip görüň. Yani şo taýyny batga batyrmak üçin edilýär-de. Taryham öwrener ýaly edenoklar. Ya öwrenjek bolup ýören nemämizem ýok. Ýöne bizem indi akyllanmaly, bir zatlary öwrenmeli. Görmeli. Ya bolmasa da şu ýaňky owadan nepe ýalak wagşyçylygyň nemesi ýaňky size bildirtmejek bolup edilýän zadyň nemesidir bir e, ýaňky bir instrumentdir ýaňky. Özem ýaňky türme sistemasy näme üçin üýtgemedi diýip şular ýalak sorag goýulmady. 30 ýylda. Ha, sen proruski bolsaň şonda alak bolmaly. Ne Orsýetiň türmeleriniň nemelerine serediň hemme zady meňzeşdir. Üýtgeşik zady ýokdur. Türkmenistanyň iň erbet formasy bolmaly. Diline çenli şonda alakdyr. Ýa Amon diýerler-de. Amon türkmençe Amon diýip söz barmy? Ýok. Ha. Emma Sapar aga, tutuşlygyna şu zatlar, emma e, Türkmenistanyň türmesiniň içindäki şol edilýän jenaýatlar tutuşlygyna şu Orsýetden kopiýa edip alnan, o kopiýanyň iň bir erbet görnüşi. Sebäp men Orsýetiň türmesinde oturamsoň bilýän, oň içindäki ýagdaý. Soň okan zatlarym bar, ine gören zatlarym bar, e, ýaňky dokumental kinolar bar. Şol şo taýda Orsýetde şu adamlary nädip urup, ýenjip horlaýan bolsalar, dyrnagyna çenli goparýan bolsalar, Türkmenistanda-da şol edilýär. O položenis näme diýip. O nemelerde diňlärseňiz, o ýaňky Gurban aga gaty neme öz başyndan geçiren elektrik stuluna çenli, çüý kakyşlaryna çenli barmagyna gürrüň berýär-de. O men ony gürrüň bermäge-de nemem neme diýýär-de. Ýöne ne Halmyrat ne postsowet nemesini bir göz öňüne getirip görüň. O bazar ýok, bazar ykdysadyýeti. O planlaşdyryş nemesi ýok, planowy ekonomikasy bardyr. Bu önümçilik işläp bilmeýär. Hemme ýerinde şonda alakdyr. Türkmenistan özü şoň iň erbedi. O bazary ýok, bazar ykdysadyýeti bar. O o planlaşdyryş nemesi ýok, planowy ekonomikasy bar da. Hiç dem ýok diýdim bolýar. Ne? Bunu Hytaýa gidipdirler, ne garşylapdyrlar Hytaýda. Olimpiada mı, çempionat mı näme bar? Bir zada bar o taýda. Hawa, şol näme bar? Olimpiada bar. Hmm. Gitsin hasabat berer da Putina da, aňyrda Hytaýdaky hojaýynlaryna da. Olardan hem bir zatlar öwrenip gaýdar. Belki, belki halka berer, vermişel alyp geler, ben bilemem Sapara. Bir adamdan Menä özüme hiç bir gowulyga garaşamak, ne halk üçin. Ýok, ol näme Halmyrat altyapysy bolmadyk zadyň hiç zat bolýan däldir. Ony ýaňky inşallah, maşallah bilenem bolanok. Ýok. Allajan Taňry diýeniň bilenem bolanok. Bilgi. Bilgi zähmet. Bilgili zähmet. O bilgisiz zähmet bolsa, ýaňky Garagumuň ortasynda köl salan ýalak bolýandyr ýa-da Gurbangulyň aeroport gurşy ýalak. O, o aeroport işlemeýär. Kemi neme Halmyrat? Ýaňky Türkmenistana samolýot uçýar-da. Adamlar näme üçin Çärjew uçýar ýa ýaňky Krasnowodskda gonýar diýenoklar-da. Näme üçin? Näme üçin samolýot ýa Türkiýeden Istanbuldan Türkmenistana samolýot uçýar, Çärjewde gonýar-da. Ýa-da Krasnowodsk. Ýa-da Krasnowodsk. Näme üçin diýip soranoklar-da 4-5 ýyldan bäri şondan. Ýok, şo aeroport gurulaly bäri şeý. 19-njy ýylda gurup boldy. Şondan bäri aeroporty e, ýaňky e, halkara nemesi kabul etmeýär. Kabul etmejeginiň büyük sebäbi guran firma belli. Dopusk, o tak dopusk bolmaly. Ýok, halkara dopusk ýok onuň. Onsoň o çägäň üstünde nädip sen aeroport gurýaň? Ýok, çägesi, mägesi öň işläp duran aeroport bar, ony öň gurdular. Ýok, alarka gurda. O beýle gapdalyny bar. Ýok, bu has golaý, bu gurtla has golaý ýerde, köle golaý ýerde gurlan. Oňa aşa gorp Sapar aga. Indi şu taýda ýene 25 etažly jaý gurjak bolýarlar. Dünýede tehnologiýa kän, gorpuň üstünde däl, suwuň üstünde jaý gurup bolýar. Ýöne bilgi gerek bu zatlara. Düşünýän. Ýok, şo zatlar görübem şo taýda gurduryşyny men haýran şo firma rugsat ber. Çägäň üstünde diňe beton guýupdyrlar, olam çöküp ýatyr Sapar. Ine. Şeýdibem gitdi 3 milliard dollar. Bu Garagum şol köl diýen şol Nyýazowyň döwründe proýekt başlanyldy. Şonda aýtdym, şu alymlarymyz çykyş edip, men Azatlykda zatda bolamsoň bilýän-de. Bolanok şo taýda. Asla gurmak. Näme Halmyrat, biz näme Nyýazowdan samsykmy ýa-da bilgimiz azmy? Köl gurjak bolsak, biz bilýäs-ä muny gurmalydygyny, nemedigini. Taýda oý, oý bardygyny öňem bilýän. Ya biz ýöne e, pagta ekmänem goýmaly. Pagtany ya bir azajyk ekilip biler, ýaňky sewaborod üçin. Ýöne doly Türkmenistanyň gowy hojalyk nemesini üýtgetmeli. Beýdip ýaşap bilenok bu millet. Şo wada aýdyp ýör, şoň üçin reforma geçirip ýördük. Ne o reformaň nemelerini kitaplaryny tapdyk. Ýuwaş-ýuwaş geler. 94-nji ýylda edilip ýör. Şu näme üçin ýatyryldy? Diýlen soragy berýän adam ýokda. Näme üçin ýatyryldy? Soňam hiç wagt dolanyp gelinmedi. O aralygynda gelipdirler, men bir oglanyň adyny berdiler-de. O Işanguly Gulmuradow diýä. O hojalygynda ýene-de şu reforma diýip başlapdyrlar-da. Ony basypdyrlar, owadan nefes alypdyrlar. Ondan ýöne öljek bolanda çykarypdyrlar, ölüpdir da görgüli. Ine reforma etjek diýen adamlar şeý diýen. Gurban agadan şularam sorar. Gurban aga barada Gurban aga kän soraglar berýärler. Berýärler. Ony ýuwaş-ýuwaş hemmejesine jogap berer. Gurban agaň ýa türkmen türbelerini görmedigem ýok eken. Baýramalydan galanyny hemmejesini görüpdir. Dogry. Menem berdim bir sany sorag Sapar aga, onam berersiň-dä Sapar aga, emma Gurban aga, men şu gün öz çykyşymda aýtdym. Senden haýyş etdim şol. Meni gyzyklandyrýan benniler bar şolar barada. Bor, bor. Onda näme indi bir sagat boldy gürleşenimiz. Bolýar, bolýar Halmyrat aga. Watandaşlarymyzy ýadatmaýly Sapar aga, saňa-da güýç-kuwwat dileg edýän. Watandaşlar sizem görüň, serediň, özüňize netije çykaryň. Şo taýdaky neme adamlaryň atlary gerekdir bize şu türme sisteminde işleýän adamlaryň atlary gerekdir. Owa, sizem indi biliňizi guşap şolary orta çykarmala kömek ediň. Owa, bunda hemmämiz solidarny bolmalydyrys. Raýdaşlyk bildirmek. Raýdaşlyk demäni görkezmelidir. O bolmasa siz watandaş hem dälsiňiz, ýöne ýaşaýjysyňyz. Şu wagt türkmen, o türkmen watandaşy ýok diýen ýalak da, bolsa da bir ýa 1% ýarym prosent galany ýaşaýjysy, Türkmenistanyň ýaşaýjysy. O oňa tomaşaçy diýilýär-de. O beýdip siz günüňiz neme edip bilmeýän. Watandaş bolman watanyňyz bolmaýar. Onam size görkezip ýörler da şu wagt indi şu pasport problemasy sroklar bitdi de. Iň soňky sroklaram bitdi. Hawa, indi indi nätjek siz? Şo zatlara düşünýäňizmi? O wagtynda neme etmeseň o srogam gelýär. Hani şu bolýança garaşaly diýerler da adamlar. O bir zat bolar diýen. Ne? Biz näme boljagyny bilýär Sapar aga. Gowluga ýok. Ha bundan bir oýun etjek bolarlar. Ne, ýa ogluny goýjak bolsa, şu aýlara ýa granit açan bor, o adamlar nemeden bor, türkmenim sähel zada alan bala ökde millet bu. Un beren bor, ýag beren bor. Hawa. Aldanma. Hawa. Ýaňky her zadyň altyapysy düýpli nemesine serediň. Hawa. Ýaňky e, Gurbangulyň ýaňky tapy proýekti ýalak bolmasyn. Hawa. O ta gaz satmak, neme etmek gowudyr welin, ene neme gaz satyp ýörler-de. Hytaýa. Gaz satýan bergili bolýardy. Ne o da bar. Ya Eýrana gaz satýar-da puluny alyp bilenok. Ony näme üçin Ýewropa satanok? Ne bazar şu taýdan. Özem şu wagt gerek nemesi. Eýran bilen uruş Azerbaýjana berip bolýar, o taýdan geçirip bolýar sen. Kaspiň aşagyndan geçirip mesele. Ýol kän. Sesiň kesildi Halmyrat, nemäň ýapyldy? Aw ýok, ýapyk goýdum. Sebäp Orsýet etdirenak oňa şol Transkaspi eme turboprovody geçirme. Prikaspi diýýär, hana geçirdiler ýeme Gazagystany, Gazagystanyň üsti bilen Orsýete akyp dur Türkmenistanyň gaz. Emma näme üçin şony deňziň aşagyndan geçirip Bakuwa çykaryp bolana? Diýmek bolana. Türkmenler gazanmaly däl pul. Ýok, neme Halmyrat Eýranda gazyň zapasynyň iň kän ýeri Eýrandyr. O sen Eýrana ber, Eýranam Azerbaýjana berer. Beýlek geçer. Ine şoň üçin ne oýnalýan oýun, o Türkmenistan Eýran bilen zyt bolmaly. O o neme Azerbaýjanlar bilen zyt bolmaly. E, şolar ýalak syýasat oýnalýar da. Bolýar Halmyrat gutaraýaly. Seňe bir myhmanlaň gelipdir öýdýän, bilemok. Hawa, bar sesler eşidilýär, menem indi. Ekranda çykmadyk boljak. Häzir ýene beýleki duşuşygymyzam bar edi. Bolýar. Bolýar Halmyrat sag bol. Sizem sag boluň Sapar aga watandaşlar. Sag boluň. Saglykda görşeliň.